Birleşen Milletler Guramasynyň bilim, ilim we medeniýet meseleleri boýunça guramasynyň işleri barada Türkmenistanyň milli toparynyň ýardam bermegine ýurdumyzyň bilim ministrligi beden terbiýe we sport baradaky döwlet komissiyeti bilen birlikde Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutyna Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň şahany 33 ýyllyk bayramy we Birleşen Milletler Guramasynyň bilim, ilim we medeniýet meseleleri boýunça guramasynyň we halkara talipler sport federasiýasy tarapyndan esaslandyrylan talipler sportunyň halkara güni münasibetli sport diplomasiýasy paragaçylygyň dialogudyr adly maslahat geçirli. Maslahata UNESCO'nun sport bölümünün başlygy Philip Müller-Wirth sanylygym arkaly çykyş edip, UNESCO'nun dünýäde sporty ösürmek bilen bagly alyp barýan işleri barada aýtdy. Soňra maslahat öz işini bölümçilerde dowam etdi. Olarda hormat prezidentimiň ýol başlygyna hemde gahrman arkadamynyň saýasyna dünýäde sport diplomasiýasyny dawranmakda halkara sport hyzmatdaşlygyny ösürmekde anyp barýan işleriň möhüm ähmiýetini talap geçirli. Ýaşlar Guramasynyň merkezi geňeşiniň ýurdumyň milli talipler sporty federasiýasy bilen birlikde guramaklaryna Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutyna Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň şany 33 ýyllyk bayramy we talipler sportunyň halkara güni münasibetli ýurdumyň ýokary okul mekdepleriniň talip ýaşlarynyň gatnaşmaklaryna voleybol, basketbol, futsal boýunça geçirilen ýarışlaryň ýeňjilerini ýyglalamak dawarasy şowkyny käsete eýe boldy.